Geldiňmi? Gelýär. Gelýärmi? Bolýar, sen geç, geç. Aý, men geçireýin, geçireýin. Ha, näme ýagdaýlar? Gelýäňmi? Sag bol, sag bol. Geç, geç, geç. Ha, gelýäňmi? Geç. Geçiber, geçiber. Ha, gowy ýagdaýlar. Ha, geç. Aý, o, e, toýuň bagşy diýýärmi? E, güýç alyp gelýärmi? Bara gel, şu ýokary geçirip gel, başga bol. Beýtme ony, men dä kolaşdy men äklerim ýa. Sag boluň, sag boluň. Aýdanyň gelsin, sag boluň. Gel, gelin, gelin. Geçiň, geçiň, geçiň. Iýiň, içiň, oturyň, şatlanalyň, şatlyk bilen toýumyzy geçireliň. Balalam, biz bu gün Gahryman Arkadagymyzyň berkarar bagtyýar durmuşynda ýaşaýarys. Ine, bu günki günem bolsa, Aşgabat şäherimiziň gözel ýerinde ýerleşen keremli toý mekanynda siziň bagt toýuňyzy, durmuş toýuňyzy toýlap otyrys. Şu berkarar, bagtyýar durmuşyň gadyryny bilip ýaşaň! Tüweleme, şu gün şeýle bir tolgunýan, körpe balamyň toýy. Wah, balalam, goşa gumry ýaljak bolup otyrsyňyz. Size guwanýan, size döneýin, begenýän balalam. Uzak ýaşaň. Mähriban oglum, mähriban gyzym, şu wagt tolgunyp näme diýjegimem bilemok. Siziň goşa gumry ýaljak bolup oturyşyňyzy göremde, süýji ýatlamalaň içine siňip gidenimi Duýman galýan. Begenýän zadymam, şo ýatlamalaň içem edil şu günki günümiz ýaly şatlykdan, gülküden doly. Tüweleme Batyrjan, senem ine tüweleme gül ýaly gulluga diýlip geldiň. Indi näme bu öňküje iş aşyň bilen boluberjekmi? Hawa, şony bar-a, şundan başga oňarjak ýok. Hakyky. Dur şo taýda. Dur şol. Ýöne dogrudanam şu okuwa girse gowy bolardy. Näme maňa nejis seredýäňiz? Men bar-a, gowusy hiç zat gürlemäýinem-le. Siziň özüňiz bar-a, maslahat ediň, bir karara geliň. Men gowusy goşulmaýyn-da şu zatlara, hä? Bolanda näme men ulusy, gowusy goşulmaýyn-da, hä? Şu goşulmaýyn-da gowusy. Saňa näme gerek, sen ne erbet seredýäň-ä? Agam dogry aýdýar-da. Diňläň o özüňden ulyny. Hany agam, özüň bir zat diýsene. Näme diýseň şoň bilen boluberer saňa. Şeýlemi? Hawa şeýle näme ony. Uly aýt sen owa şoň diýeniňi. Aý neme Batyr jan. Meň maslahatym bar saňa jigim jan bara. Şu okuwa synanyşsaň gowy bolarmyka diýýän. Hä? Hawa. Şu nähili bolýan sen? Ine muny başga gürrüň. Nirden kelläňi gelýär? Sagja bol agam. Oňa çenlem öňküje işiň bilen näme işläp güýmeni berersiň-dä. Hawa. Hawa diý. Agalar, maňa ejem, kakam siz näme diýseňiz şo bolar. Men-ä oglandan bilen bir şähere aýlanyp geljek. Hä, Siz aýlan. arkaýyn oturyň, maslahat ediberiň. Arkaýyn aýlan diýdim şol, arkaýyn aýlan. Hawa, aý tüweleme. Aý, zordur bu. Hawa, bu diňleýär o. Hawa. Gördüňmi? Hawa, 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 gördüm, gördüm. Gulagyny diňleýänini gördüň dämi? Ýok, ýok. Bilemmi, sen diňleýäň. Bizem seni diňleýäs. Sag boluň, sag boluň, hawa, sag boluň inlem, hawa. Dost, biraz garaş, men şu ta girip çykaýyn. Alo. Hawa, hawa, gowumy dost, özüň ýagşymy? Aý, hawa, şu taýlara diýdi, menem anyk bilemok, birinji gezek gelip görşüm-de. Häzir bildigimi aýdaýaryn men saňa. Hawa, hawa. Bilip aýdar. Mhm. Salam. Aýdyberiň näme hyzmat? Näme? Salam. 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 Sizem şu ýerde işleýäňizmi? Hawa. Hawa, näme, meňzämokmy? Kime? O nähili kime? Ýaňja aýtdyň-a meňzämokmy diýip. Menem kime diýip soraýan-da. Men ýöne degişip aýdaýdym, siz bir iş bilen geldiňizmi? Aý ýok, bagyşlaň, men ýalňyşrak gelipdirin öýdýän. Wiý, şeýlemi? Men gidiberjek. Agaý, men-ä şundan gorkubam başladym indi. Menem şeýle pikir etýän, Sona. Ohow, näme mülleşen bolup dursuňyz? Arasynda işlänem borsuňyz-da, eliňiz degse. Başlyk, Gurban, bu siz bolmasaňyzam işgärler arkaýyn işleşip ýörendir durman. Bu öwün kaýdanyň täsir etdimi nämemi? Ähli ýükleri muň özi ýükläp goýberdi-ä bi. Düzeljekden ökdeleýän özi. Düzeljegem, ökdelejegem başlyk. Ana şu wagtyň özünde bir maşyn ýükläp ugratdy, müşderilerem hoş bolup gitdi. Hä, şeýdinim, ökdelenim. Bir Gurban agaň aýdanlaryny diňleseň hor bolmajagyňa gözüň ýetdi gerek? Ýetdi başlyk. Şoň üçin zähmet çekmeli, işlemeli. Hawa, gaýrat et, gaýrat et. Ýör başlyk o taýdaky harytlaram göräýeli. Aý, bar bol Çepbe aga, özüňize barma. Aý, bolýar tüweleme. Aý, hany gapagy nirde bular? Gapagy. Gapak. Nirde diýýän size muň gapagy? Gapak aňyrky bölekde goýulýar Çepbe aga. Bärki bölekde gaplylyk gidýär, aňyrky bölekde-de gapagy goýulýar. Ha. Aý, o kim-aý? Täze geldimi? Täze geldi-dä Çepbe aga. Aý, bir hili zat aljak ýaly bolup dur-la. Göwnüme bolmasa şeýle ýalak-da. Ýöne öwreneris Çepbe aga. O bärki geleni? Ýa täze geldiňmi? Hawa Çepbe aga. Adyň näme? Adym Meýlis Çepbe aga. Meýlis? Häzir saňa meýlis däl, işlemeli. O taýda noý goýupdyr, horaz ýaly bolup durman işlemeli. Işlemeli diýýär, işlemeli. Düşündiňmi? Düşündiň dämi? Işlejek bol. Işlejek bol, esasy bir işe höwesli bol-da. Hä, men oňaýyn, sen aýdaý. Başlaň Çepbe aga. Hany işiň bilen bol. Gaharlanmaň Çepbe aga. Hany ýöre. Eý, bir sypatyny halamadym aýaman. Menem halamadym aýdym. Sen nämesini halamadyň? Aýdym siz halamanyňyz sebäpli menem halamadym diýýär. Wah, men halamasam senem halamaly däl-ä. Göwnüme ýaranok da, siziň halamadyk zadyňyz meňem göwnüme ýaranok Jepbar aga. Wah. Ýöne gözem düzeler, özem düzeler Jepbar aga. Düzediň, gaýrat ediň oglanlar. Düzeler, düzeler. Işläliň. Şu aýal-gyzlarymyza bar-a bir gowy sowgat baralyň-la. Nirde Siri? Siri Jepbaga aňyrky bölekde işläp dur Siri. Nirde? Ol aňyrky bölekde işläp dur. Ýöne ýaňam şu töwerekde gezip dur, ol aňyrda. Şol göremazda işde. Bar, bizem kän göremzok ýöne Jepbaga ýöne işleýär ol oglanam. E men hem şol göreýin-de işdesini. Şol görsene. Gel dostum, görüşdiriber, boýag almalymy? Hawa, hawa, hawa. Boýag öýüň içine gerekmi, daşyna gerekmi? Haýsy reňkdäki boýaglar gerek? Ýok. Men täzelikde gül dükan açdym. Gül dükan bolsa. Gül dükanyň içine bir gül bilen çalymdaş gyzyl reňkleri, gyzyl boýaglary dostuma bereli. Ýok, oglanlar, duruň, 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 duruň. Serediň. Men ikisindenem aljak. Men hawa, siziň diýşiňiz ýaly has açygrak, owadan bolar ýaly. Mundan-a bäş sany, mundan on sany, garylýan boýaglardan mundan bäş sany. Onda Muhammet sen dostumyň diýen zatlaryny alyşdyr. Hawa, Menem ikisindenem, başga-da ikisindenem boýagy garyp gerek beräýiň. zatlar bar bolsa, gel dostum görkezeýin. Bolýa. Görüşdiriberiň onda siz. Şirjan! Owa. Ýatyrdyň dämi aýagyňy? Ýatamam, işläp otyryn. Şu wagt bir hili ýatan ýaly bolup göründiň-ä sen. Ýok, ýok, gözüňe görünenim, işläp otyryn. Gözüme görünen-ä bol, ýatyrdyň sen. Ýok, işläp otyryn. Işläp otyryn? Bu näme onda? Muny goýup gidipdirler häzir, aýyrmaly. Aýyrmalymy? Hawa. Aýyrmaly bolsaň şulary aýyr-da meň ýanyma bar. Bir sagat dynç alalyň, geliň. Gel bir gürleşip oturalyň-laý. Ha, gelýäňizmi? Jepbar aga, ýeke özüň dynç alyp ýatyryn agam, a? Aý, ýog-a, näme ikiýany ylgaýyn men. Ýok, ylgama agam, oňarýaň dynç alyp. Ýöne arakesmä dagyň çykan wagtyňyz oglanlara aýdaýmaly-la. Aýdaýmaly-la, Jepbar aga. Oglanlar Hä men size arakesmä çykjak ýörüň diýip aýtmalymy? Oňarýaň dynç alyp ýöne. Aýdyp çykaýmaly-da ýöne Jepbar aga. Aýdyp çykaýmaly. Hä men siziň ýolbaşçyňyz dälmi? Hawa deňräk dynç aljak bu gümrämir etjek. Bolýa bolýa deňräk dynç alal dynç alalyň diýip aýdaryn men size. Hawa bolýa. Aýdyňky-da beý. Ýaman erbet seredýäňmi? Ýa Jepbar bolşum şeýle-le. Hä? Bolşum şeýle seniň. Beýtme jigim gözüň hopba edilen göläň gözi ýaly seretme maňa. Bar çek bar. Gaýrat et. Şeýdip seretme. Bolmasa ýa kärhanaň içinde-de. Gaharym geler häzir ýatyp galaryn şu taýda. Bar çek bar bolýar. Taýda bir ýatyp galma how çek bar. Geçen gezegem üç bolup göterip zordan äkitdik how öýüňize. Seretme how indi senem. Gaharyny getirme how indi şu. Bolmasa ullakan gözüňe gara äýnek alynda äýnekli işle dagy. Aý seretme how saňa zat diýip. Sen nä ýatyrsyň o taýda? Işleýän. Işläp otyr agam işläp otyr. Ýatan bolsam ýatdym diýjegä. Kim onda o taýda ýatan kim? Işläp otyr. Işläp otyrarmyň aý. Gaý gaý maňa ýalan sözleme. Gören bolsaň ýatanyny görendir sen ol. Ýatman işlemeli ha. Eý bar eý bar iş işiňiz bilen bol bar. Aý dynç alaýjakda. Bar ýeriňizde dynç alyň bar bar işläň. Her hili adam bar-aý. Gel-le çep baba. Ýeri ogul, işler nähili? Gowy kaka, işler gül ýaly. Şeýlemi? Gaty gowy. Ýaşmyrat? Haw. Seň işiň nähili? Gowy gowy. Gowy gowy. Tüweleme. Sen nädýäň? Gowy kaka, gül ýalak işlerem gidip dur. Tüweleme. Aý bolýa. Berekella, işläp ýören. Ýok aga baryp gaýdýan, menem käýarym bir aýlanyp gaýdýan. Gül ýaly ýöräp dur. Aýlan oglum, aýlan. Hawa. Ýeri ogul, indiki etsem-betsemiň näme? Bu uzak bir söw-söw ýygyp görseňem-ä bolmaz. Hä? Waý kakasy, gele-gelmäne Ýaş çagaň ýakasyndan ýapyşybermek bolmaz-a. Bir bäş-üç gün bir töwerek-daşa aýlanmaly bor-a. Dogan-garyndaşlara bir salama gidip gelmek bar. Wah, herki zadyň bir tertip-düzgüni bolmalydyr-a. Ur-tut eline pil berip mellege-de saljak gyz şu çagany. Oba saljak. Näme salman mellege? Ýene-de sen hülli-hülliňe başladyň-ow. Indi munyň uly adam çykdy. Gaty dogry aýdýaň kaka. Indi sen öňkiň ýaly läliksiräp ýörseň bolmaz-ow. Men ters aýdýandyryn-ow. Ýa indi meň körpe balamy söýgülemäge-de hakym ýokmy? Näme? Hiç zat, hä? Onda näme ýygyryp otyrsyň? Geläýdikmi, hä? Hawa. Düşekmi ýa ulagyň gapysyny özüm açyp bereýinmi? Men-ä gelenimizem bilmändirin. Işden çykarsaň maňa jaň edäýiň. Özüm alyp giderin. Özüm bararyn-a gyzyň bilen. Şonsuzam işiň kän-ä seň. Işden soň ikiňizden başga wajyp işim ýok. Waý, bolýa-la, senem bir zatlar diýäýýäň. Bolýa, sag bol, kaka. Bolýa gyzym, sag bol. Aý, eje borlaý. Siziň körpäňiz bolsa, biziňem jan ýaly jigimiz şol. Şuň barmagyna diken bassa, biziňem ýüregimiz jyglaýa, eje. Men-ä toýly gürrüňe-de başlabersek gowy bor diýjek bolýan. Gelnejeler eýýäm oňa gyz baryny tapyp goýdy. Näme? Dikgi jan, oglum, körpämiziň aladasyny edýäniň gowy zat, oňa guwanýan. Ýöne toýly gürrüňi haçan, näwagt gozgalmalydygyny, başlamalydygyny özümjik ýeri gelende aýdaryn. Biziňem Batyrjan üçin gözelip duran gyzymyz bardy-da. Ýöne ejemjanyň aýdyşy ýaly, wagty gelende onam çözübereris-dä. Bizem şeýle pikirde. Berekella. Köşejiklem, nesip bolsa siziňem kömegiňiziň gerek ýeri bolar. Näme goşant etseňiz, ana şonda ýerbe-ýer ediberersiňiz-dä. Ogullam, sag boluň balalam. Ine nä Batyrjan öýremizde siziňem näme kömek etmeli ýeriňiz geler. Nesip bolsa. Ana şonda heriňiz öz ýerjagazynda durup kömek etseňiz ana şo bolar balalam. Nesip bolsa. Nesip bolsa. Gyzlar, şu gelen müşderiler bilen mylaýym näzije gürleşmeliler. Bolýa Gözel ýenje. Waý ejemi, eje, biz mydama-da gelen müşderiler bilen mylaýym gürleşýäs-ä, şeýle dälmi janajan? Gözel ýenjem üýtgeşik zat diýenog-a Sona, bize hemişe mylaýym bolmagy öwretýä. Maňa-ha ýaraýa. Bolýa gyzlar, bolýa, ikiňizem tüweleme. Oglum, şu zenanlar baýramçylygynda haýtdyňyz ejeňize bir täsin sowgat edip bilseňiz, şol atamdan galan gazma dutar sowgat berjekdirin. Ýöne şu eden bäsleşigimiziň netijesini entäk hiç kime aýdaýmaň. Düşündiňizmi? Hawa kaka. Düşündik kaka. Salam salam geçiberiň synlaberiň. Salam. Gyzlar owadan lybaslarymyzdan görkeziň müşderilerimize. Salam. Salam. Geliň. Nähili lybaslar gerek? Size milli lybaslar gerekmi ýa döwrebap lybaslar? Şu meň ballyzym. Bahym durmuşa çykmaly. Toý lybaslary gerek. Ýöne. Waý gelnejemiň owadanlygyny. Goýsana. Men-ä birhili reňkini halamadym. Gelneje, başga reňklerem bardyr, saýlaberiň. Hawa, geliň görüň. Haladyňmy? Hawa, gaty owadan eken. Owadandyr jigimjan, owadandyr. Lybaslymyzam owadan welin, ýöne siziň özüňizem owadan ekeniňiz, jigimjan. Sag bol indi. Siziň gözellik salonyňyzyň içinde meň ballajygym aý ýaljak bolup durandyr. Gelneje, ýuwaş bolsana oglum, masgara etdiň. Dogry-da. Ýöne bar-a Bägüljan, başga-da owadan gözellik salonlary bar-a. Ýör şolara aýlanyp göreli. Ýöne, Kümüşaý salony, Kümüşaý salony diýip alaýdyň-da. Gelneje, joralam, Enejanam, Aýjanam, Şemşadam şu gözellik salonyndan geýindiler. Ynha, gördüňmi jora jan, biziň Aý ýaly kümüşi aý gözellik salonymyz hem biziň paýtagtymyzyň gözelligine görk goşýar. Gelneje, men-ä şuny saýlajak. Adam ömründe ýekeje gezek durmuşa çykýar. Bir owadan lybas geýsene, balajygym. Gelneje, men şundan başga köýnek geýjek däl. Bolýa, bolýa, meň üçin-ä tapawudy ýok. Saňa bolsa, maňa-da bolýa. Sag boluň, gyzlar. Şeý diý, jora jan. Bagtyň bolsun, gyzym. Sag bol, gelneje. Onda şuny saýlaýaňyz dälmi? Hawa, maňa belläýiň şony. Bolýa. Bir, iki, üç. Haw! Barýan, barýan. Dört, bäş, alty, ýedi, sekiz, dokuz, on. Haw! Aý, Mekanjan, ýene ýalňyşdyrdyň. On bir, on. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Indem 9 bar. Tikki aga! Haw! Aý. Duraýda bir ýerde. Aý, hasaby ýalňyşdyrýaň da, haw Mekanjan. Näme boldy-aý, näme boldy? Tikki aga. Hä? Ýaňy başlygyň ýanyna bardym. Hawa. Tikki gelsin meň ýanyma diýdi. Seni çagyrdy. Näme üçin çagyrýarkan aý ol? Anyk meni çagyrdy. Anyk seni çagyrdy, Tikkini çagyr diýdi. Dur-a, gowja pikirlen sen, meni çagyrdym garaý. Aý, şo hasabat sorajak bolýandyr. Nätdiň-aý? Hawa. Bah, onam-a men bilemog-ow, baryny Potdyş bilýär-ä-ow. Potdyş bilýär? Hawa, men bilemog. Aý, onda men gidip Potdyş tapaýyn-da. A, dur-ow, Potdyş ýog-a. Nirä gitdi? O welaýata iş sapary bilen gitdi ahyr. Welaýata gitdi? Näme etsem-kamy, şuň ýalylar mydama bir. Edel aýdypdy aga. Nämä gülýäň-aý, nämä syrtarýaň? Içiň gülýä? Näme? Içiň gülýämi-aý? Begenäýşin-aý bok-bok edip. Başlygyň ýanyna baryňda näme, arkaýyn gürläň, siz bir tüweleme ugur tapyjy adam-a, Tikgi aga. Öňküňiz ýaly gürläberiň-dä. Ýa şeýdäýse bu Hawa, siz ugur tapyjy adam-a kärhanada. Aý, nätdiň-aý? Hawa, tutuş kärhana gürrüňiz edýär-aý, Tikgi aga şeýle bir ugur tapyjy adam diýip. Aý, sen biljek-ow sen. Hawa, Aý, berekella sen. Sen ol ýene bir kiçiräk basyr alsaň bilýäň sen. Sen ony şol ýaly. Hawa, hawa, ýör, onda başlygyň ýanyna baraly. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gurbanjagym, gowumy ýagdaýlar? Gel aga. Başy getirdim. Hawa, hawa. Gel baş. Getirmezler-le o senem aýwanda. Şuny derrew gelýär işler. O aýlap ýörmeli-le şäheriň içinde. Şu şäher görenem däl başlyk. Ýok, aýlanýar. Bak, aýlanan hakda özüm bilýän-ow, ulaga minenden ýatýar-how, gölüm işe giribem düşýär. Sen şu Şundan başga welaýatlara gitmeli-how iş sapary bilen. Tikgi, agam, men-ä bir sürüji. Başlyk nirä diýse şo ýerik äkitýän-le. Aýlabermeli-ow, aýlap-aýlap-aýlap ýadadyp getirýäň. Menden sorajak zat ýadyna düşmesin-le. Aý, biz şeýderdik-ä böyle. Şeý, indiki şeý, aýlap-aýlap menden sorajak zat ýadyna çyksyn-da bolýamy? Ine, indi hasabat bermeli-dä-ow. Oho, agam, hasabat diýýäň, hiç zat ýazmansyň agşam. Jan jigim, ýazyp hasabaty kim berbilenok-ow? Biz ýazman hasabat berýäs. Kellede zatlar, kellede. Salam, girip gör hany, kellede bolsa, ýazmasaň. Nirä girip gör? Başlygyň ýanyna. Başlygyň ýanyna näme üçin girip? He, başlygyň ýanyna barmalym-a men. Eý, senem gürrüň, gürrüňe güýmep meni egleýäň-aý. Men häli barmaly-a-how. Nähili adam-aý? Ýerinden. Hawa, hawa. Näme oýnaýaň-aý? Utýaňmy? Hawa. Ýok. Aý bir üýtgeşik zat sowgat edäýjek bolýan. Surat diýeniňem-ä biçem däl eken. Bor onda maslahatlaşybereris. Mhm. Bolýa. Suratyňy çekip, saňa sowgat berseler begenersiňmi-aý sen? Aý sag bolaý başlyk. Meni gowy görýäniňi öňem bilýädim welin, ýöne surat çekdirmek gerek däl-dä. Seň suratyňy çekdirjek bolamok how. Ejemiň Zenanlar baýramyna, Bahar baýramyna suratyny çekdirip sowgat etsem begenermi diýýän. Aý oňa hemme-de begener. Hemme begenermi? Ejemiň suratyny çekdirsem. Ýok how başlyk, daýzam begener diýýän. Hemme-de begener ýöne şon ýalak sowgada. Suratyny çekip sowgat etseň. Beh. Şu ikarada tanyş suratkeşi nirden tapsamkam? Ýogsa-da, sende ýokmaý tanyş suratkeş? Ho agam bar gir-de. Beýle adamaý sen. Hasabat sen bermäne gelen ýaly. Biz bermäne gireris-dä how näme how. Giresim gelenok hiç muny. Gaýdybersemmi kamaý. Aý bor gireýin. Açyk mümkin barmy? Hä, gel, gel Tikga. Geç. Otur, otur, otur. Başlyk soraşyň. Aý, soraşa oturara wagt ýok. Aýdyber. Aý, onda-da her kezasyň gelşigi ýaraşygy bar. Soraşaýyň. Bä, oň ýaly bolsa, sendendir Tikga aga. Soraşyber. Oba-gara ilen-çalan, goňşy-golam, dost-ýar hemmesi tendarmydyr? Aý, hemmesini şu gün gördüm diýsem-ä ýalançy bolaryn. Tendardyrlar-la. Mal-gara, ulag-sulag, gap-çanak, ekin-dikin hemmesi başbütinmidir? Şükür. Synpdaşlaň, talyp ýoldaşlaň, gullukdaşlaň, işdeşleň, öňki işdeşleň, indiki işdeşlekleň hemmesi saglyk-amanlykmydyr? Gowulypdyr-a. Işler gowumy? Işlermi? Ana, ana. Men şu işleri soraýyn diýip çagyrdym-da. Işler gowumy? Aý, gül ýaly, hawa, gidip dur. Ýok, ýok, munyň bolanok. Maňa anyk maglumat gerek. Anyk maglumatmy? Neme? Hany onda, gidibereli. Hä, şeýlemi, ýör. Ýok, dur, dur, otur, nirä barýaň? Hasabadyň bir ujundan gidibereli diýýän. Hä, şeýlemi? Bi, neme? Hä, omy? Hawa, Tikgi aga, hany, çig malyň ýagdaýy näli? Hä, neme? A, boldy-a, Tikgi aga, men senden bir zat soradym-a. Wiý! Çig mal diýende ýadyma düşdi. Saňa ýalan, maňa çyn. Şunça wagt içip ýörsemem, ýedi gün diýen suwuň şunday tagamlylygyny şu wagta çenli bilmändirin-aý. Şeý diýseň. Eý, başlyk. Tanyş suratkeş-ä ýok. Ýöne şahyr-a bar. Şahyr? Kim? Başlyk, menden eşitdim diýmäň. O bizdäki Hojaş bar-a. Kim Hojaş? O bizdäki Hojaş. Hawa. Eý, şo başlyk gaty gowy goşgy düzýär-dä başlyk. Oho, o şahyrmy näme? Gaty gowy düzýär. Hawa, şoňa goşgy düzdürip, ejeňize dänim okap berseňiz, tüýs ýerine düşýär-dä başlyk şo. Aman, muna oňardyň-a. Gaty gowy kömek etdiň. Men göni Hojaşy tapaýyn. Bolýa. Onda men gidibereýin. Sen arkaýyn gidiber, sag bol. Ulagymda bir ses bar welin, bir sagatjyk jogap beräýiň-dä. Wah, saňa bir sagat däl, bir günläp jogap berjek. Ertir işe gelseň bolýar. Hawa, arkaýyn, sag bol. Sen gowusy, hasabat barada gürrüň bersene. Hä, şu hasabat diýeňde ýada düşdi başlyk. Diňle şuny. Şu nädip äkidip ýetişdirýärkäler diýsem boladylar. Mundan gelip çykdy dagy. Näme boldy dos? Eý, näme bor öýdýäň? Göz öňümden gidiribilemok. Işe delim baranok meň. Nirä seretsem Sona, Sona, kalbymdan aýyryp bilemok. Näme edeýin? Giň bol dos, giňräk bolaýda. Gowsy men näme edeýin diýsene. Men Sonaň iş ýerine baraýyn. Sona bilen görşeýin, ýüzbe-ýüz gürleşeýin. Şondan gowsy bolmaz bize. Ýör, şeýdäýiň. Şeýdeýin men gowsy, ýüzbe-ýüz gürleşeýin. Essalawmaleýkim. Salawmaleýkim. Gowmy ýagdaýlaryňyz oglanlar Ýagşy, gel. işleýäňmi sag-aman? Hyzmat. Dostjan bir ulagymda bir azajyk ses bar. Aha. Meň özüm kän ulagdan başym çykmansoň düşünemok. Şu sizi öwdüler, şoň üçin görüp beräý ulagymy. Men gyssanmaçrak bir ýere barýadym-da. Dost gaýrat et. Şäheriň o çetinden geldim. Bir görüp beräý kyn bolmasa. Onda Setdar sen bu ulagy çykar. Sen dost ulagyňy sal ýa-da açaryňy oglanlara ber. Hä, açary goýaýyn. Mhm. Haçanrak habarlaşaýyn? Sen belgiňi goýup git, biz size jaň edip aýdaýarys gelmeli wagtyny. Ýör. Sag bol, saňa rehmet. Sag boluň, bol. Hany sen öndürilýän önüm, bir hil barada gürrüň etsene. Ana, ana üstünden bardyň. Şeýtsene jan agam bir anyk jogap beräýdä. Hil barada aýdamda men şunam aýdaýyn-da. Içimde saklap ýörmäýin şuny. Hany aýt onda. Baş boş durmaly belli-dä şu zatlary. Munuň çägi ýok. Ýogsa-da sen bärik hasabat bermäge geldiňmi ýa maňa sapak bermäge geldiňmi? Aý, bilýänçe zadyňy öwretseň gowy-da, o başlyk, öwrenseňiz gowy-da, bakam öwreniň şu zat, meni Sen öwren-öwren diýip durma-da, çagalar barada öndürýän önümlerimiz barada bir hasabat, bir doly maglumat ber-de sen, ýöne. Çagalar barada. Hä diýdiň, hawa diýdiň. Belli zat aýt-da maňa. Ana, ana, düşündim, düşündim. Eý, sen ökde, işiň ökde-de. Tutmaly ýerini bildiň aý başlyk. Önüm diýeňde näme ýadyma düşüp diýsene. Şu suwlarymyzy öndürýän eriklerimiz bar-a. Ilki nirde ýetişdirip ulandyrýandyr öýtýän. Nirede? Özüm-ä çagakam-a obamyzdan başga ýerde bitýän däldir öýtýärdim. Telewizorda erik iýip oturanyny görsem, şo nädip obamyzdan alyp gitdilerkä diýip ýaman geň görýärdim. Saňa ýalan maňa çyn başlyk, telewizorda görüp haýran galdym-a başlyk. Şeý diýsene. Telewizorda erik iýip oturanyny görsem, be, şular biziň Eý, obamyzdan dur, dur, nädip dur, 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 jan agam, dur. Hä? Sen gowsy bar, ýerine gitsene. Şeýlemi? Bar, bar, hawa. Bä, baş. Aý, men hasabat bermemä ýetişmedim Ýok, entek. hasabat o potdyş iş sapardan geler-ä. Hawa. Ine iki bolup bile gelip hasabat beren hemişeki Aý, ýaly. bor baş, bor. Senden doly maglumatam alyp bolmaýar, hasabatam. Ýok, aý, tüweleme. Bar, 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 agam, indi bir bar ýeriňe. Bor, bor, özüm Bar, gowy agam, bilýän, bar. özüm gowy bilýän. Aý, tüweleme. Maňa sapak berýär-ä gaýtam, hasabat bermä gelmändir bu. Bagyşlaň, şu gün ejemiň doglan güni, gül almana geldik. Dogan, men size diýýän. Aý dogan eşitýäňizmi meni? Näme, näme diýdiňiz? Şu gün ejemiň doglan güni. Gül almana geldik. Hawa. Gül almana. A siz näme gül halaýaňyz? Ejeňiziň ýa halaýan güli barmy özüniň? Gowy görýän halaýan güli barmy? Siz ejeňize näme gül sowgat ederdiňiz? Menmi? Hawa. Meň ejemiň halaýan güli siziň ejeňize ýararmyka, bagyşlaň? Ýarar. Siz gül satýan. Şoň üçin saýlap beräýiň. Bolýa. Ýekeje minut. Hä, birje minut. Owadan gül ätlese bolýar-a. Ine, gyzlar. Meň özüm-ä ejemden şu gül sowgat ederdim. Haladym men-ä. Haladyňmy? Ýaradym. Haladyňyzmy? Hawa. Alýaňyzmy indi? Hawa, haladym. Ine, al. Sag boluň. Owadan, hä? Owadan. Ine, şundan alaýyn. Beliňize bar. Sag boluň. Bagyşlaň. Ýok, sag boluň. Ýok. Aldy. Sag boluň. Sag boluň. Bu-da gurt dagy. Gyýw, tikdil, bola! Gyýw! Bola gyýw! Waý, tüweleme, eýýäm bolaýdyňmy? Aý, boraý sen. Çalasyň bolupdyr-aý soňky döwür. Aý, men ömür çalasyna, bu saňa garaşyp ýörün, ömür. Waý, boldy, boldy, boldy. Waý, seňem maňa garaşan gerek bar eken-aý. Tüweleme, göz göze gaýnaw. Ýok, oglan, men öňem çalasyn gyz han, ýöne şuny açawergin. Tüweleme, zorlaý, zor. Aý, sen baryp, nädip çalasyn boljagyny bilemok. Bunlarymyzam ýeňlep öňden. Hany, ulagyň açaryny, açaryny ber. Ulagyň eýesi sensiň-ä. Aý, şu alaýyňda bolanokmy-aý sen? Hany, hany. Muň bar ýanynda däl bu telefon. Muň ýanynda däl. Haý bolmady. Ýaňky gyzdan ýeteýin men ýaňky ulag bilen derrew Batyryň ýanyna gidip geleýin. Aý garaş menem gitmeli boldum-a how garaş. Aman aýtdy. Hä. Aý goşgy bolup başlyk birki gezejik düzen boldumlaý. Olam bir ile aýdyp berer ýaly goşgy däl ol. Maňa şo-da bolýa, jan inim. Mende göwün garyn ýok-laý. Size bagyşlap goşgy düzeýinmi? Wah başlyk, men bi gyz-gelinlere bagyşlap düzýän-ä goşgyny. Maňa däl-how, ejemjana düzmeli. Düzersiň. Näme düzmän? Bir zatdan başlamalydyr-a senem. Aý, bilmedim-dä başlyk. Bilmedim diýseň, bilmänjik geçersiň. Sende şahyrçylyga bolan bir hili açylmadyk ukyp bar. Birki sagada düzersiň-ä. Başlyk, bu iki sagatda terjimehalymam ýazyp bilemak men. Onda haçan? Ertir dagy bolmagy mümkin. Bolýa. Ertir bolsa, Men garaşýan. Bir gaýrat et, Hojaş, sen başararsyň. Onnoňam ikimiz, bilýäň-ä. Gaýrat et. Başlyk, siz maňa ynam bildirdiňiz. Esasy zadam ynamdyr. Ynamyňyzy ödärin. Gaýrat et. Sag boluň. Garaşýan. Ertiriň özünde düzeris. Nesip bolsa. Sag boluň. Bolýa. Sag boluň. Oho, Batyr, dikgara edýär. Oho, agamam-a gelýär, pyýadalapdyr, bu ýygilikmikä agamyňky? Gelsin-han göreli agamy. Agam, salowmaleýkim. Waleýkimessalam. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Agam, pyýadalapsyň-a gezelençdemi? Nätdiň-aý, gezelenç diýen ýadyma düşýär-ow, janjygym, gezelenç bolam-ow. Ulagym otlanmady, ana ýatyp. Hä, näme bolupdyr? Aý, näme boldy diýýäň-aý, näme bolanyny bilýän bolsam, men şondan şuňa pyýadalap geljek däl-ow. Aý, eliňem alamok-aý diýýän. Tikgi kaka, men şu ulaglar bilen başagaý bolup, telefonymyň nirdediginem bilemok. Sen o zatlary alada etme, Tikgi kaka. Iki sanyjak maşynym galdy. Sen gidip, ulagyňy getir, oňa çenli bular dynyp, seňkini bejerip berýän Tikgi kaka, arkaýyn bol. Heý, Gözel jigim, düşünmediň öýdýän. Men welosipedim döwüldi diýemok, jan jigim. Ulagym döwüldi. Men näme ony arkama alyp getireýinmi? Wiý, Tikgi aga, ýörite ulag daşaýan ulaglar bar-a. Aý, nätdiň-aý? Ýörite täze ulaglaram satylýar. Çalşaýmaly men, olam bilýän. Ýo, Setdar, men Tikgi kakaň ulagynyň nämeden döwlendigini bilýän-ä. Menem bilýän. Şeýlemi? Tikgi aga, Hä. ulagyň nirde? Nämeden döwlenini bilýän bolsaň, nirde döwlenini bilýärsiň-ow. Bille derrew bejer ogulagow. Bor, Men bor. agam bolup şeýdip ýörmedim-aý. Derrew bejer, berjek Eý, agamyň-a göwnüne degdi öýdýän. Ulagyň nirdediginem men soramadym. Ýo, ulag öýdedir, işe gitjek bolup durka, otlanan däldir, şoň üçinem bärik gelendir. Tikgi kaka, kömekçem gerekmi ýanyna? Hawa, meni ussahana daşyna hemme zat barha gaýrat edip bolmaly, itibar edersiň. Ýadalyp gelin-ä-ow! Äý, şu düşegi zatda men atyp ýörmeli däldir-aý, şoň özi atyp goýmaly-ow. Ýadap geleniňden habary ýok-däl-aý şulaň-laý. Huh. Uh, şu gün-ä gaty ýa, aý, gaty ýadaldy, gaty, bu gün öte gaty ýadaldy. Şoň üçin bar-a, aňa gitdi, ikinji ýagap barýa. Wiý, men aňrygam gitdim-ä-how. Tak, ony sen barma. Ene, ilki aňry edara bardyk, ondanam Potdyşyň ýanyna, ondanam Gurban, wiý, Gurbangeldiň ýanyna taksada gitdim-ä-how men o. O taý pyýada tä bolýar. Ana, ene, boldy. Ana. Kakasy? How! Geldiňmi? Getiriň-ow, çaý getirjek bolsaňyz-ow, indi-ow, ýadallar şul adamlar-ow. Getirýän, getirýän. Getir-dä-ow. Aý, gaty ýadadym-aý şu gün-ä. Ýadadyňmy? Aý, pyýada gezdim-dä-how. Ilk-ä iş ýere bardym. Hä. Soň onuň, aý, potdüşem göräýin-le diýdim. Hä. Soňam Gurbangeldi janyň işleýän ýerine baryp gaýtdym. Aý, aýlanmak aýlanandyr-now. Gaty ýadapsyň-a onda. Puw, aýtmagyn seret. On ýaly işlemäwer beýdip. Içiber, men häzir nahar ugruna çykaýyn. Şu guýaýaňda bolanok, guý. Nä eliň uruşýamy şuny guýsaň? Guýaý-da şuny. Şunam guýman gidýär eger. Kimiň çagasy gygyrýar-aý Gurbangeldiň ogly çykaýal. Hawa, waý, Gurbangeldiň ogly. Hä, Gurbangeldi janyň oglumy? Hawa. Aý, bor-la, degme, çagadyrlar, düşünýän, aý, düşünip duranok-da o çaga, ony tikgi galyň ýa-da kelle beýlesini. Oýnadaý, gygyryp-gançyk oýnady, how. Jaň edäýsemmikä? Ýa etmesemmikä? Aý, hany jaň edip bir göreýin-a. Kümüşaý gözellik merkezi. Alo, gürläň-dä. Alo. Sona özüňmi? Hawa, ýagşy senmi? Men saňa şu telefona jaň etme diýip aýtdym-a, müşderiler üçin alyp telefon. Men ýagşy däl. Men Batyr. Batyr? Kim Batyr? Akyllyja ogluzy. Gelin-aý oglum sen. Nirden geldiň-aý oglum sen? Hany seň kakaň gitdimi-aý işe? Işe gitdimi? Akylmy-aý seň kakaň? Aý tüwelemedir-laý seň kakaň zorabam oglum. Akyllyja daşyň ogly bar, akyllyja daş ýogamy? Akyllyjamy sen? Akyllyja sen howamy? Wuh, wuh, kakasynyň şuň kakasynyň burny şüýrümaý şuň kakasynyň burny? Şüýrümi kakaň burny oglum. Jepa kakaň burny uzynmy seň? Kaka şuň gaty işeň ýerde kokuň şuň kärhanasyndan öýleneýin öwütçi. Heý akyl oglumdyr we seň hakyň bardyr dikki kakaň kellesinde oýnaman hakyň bardyr oglum. Bolýamy? Aýtjyk bara. Kakasynam şindi Kakaň bardy kakaň. Diňe diňe kiçi kaka göterdim men bilýäňmi şony? Bilýäňmi? Wiý sen nirden biljek ony sen ot ýoga. Ýörejekmi? Oturyber. Gitjekmi? Oba. Sag bol-aý. Bapary. Salam Sona. Salam. Baharyň ilkinji güni bilen gutlaýan. Sag bol ýagşy. Aý garagözüm, galam gaşyň ýadydyr, Ýürek bagrym ganydyr. Ýar eý senden. How bagşy! Aha, Batyr jan, tüweleme eýýäm dyndyňmy? Dyndym agam jan. Aý berekella. Ulaga münmäkäň ýangyjynyň barlygyny ýoklugyny bileňokmy ýa? Ýangyç tutardymy? Howwa jan agam beýtme. Janym jan-ow, ulagyň işi derdi kän-ow, hemme zada ýetişip görüp bolanok. Onyňam dogry agam, onyňam dogry. Ulagyň bir zat diýse ylgabergin-ow sen ýöne. Hökman agam. Çaý içeli. Ýok çaý içeli welin men Boýun alan ulaglanma agam. Işe baraýyn men gowsy. Şeýdäýjemi? Şeýdeýin ýa. Gyýw tikgim. How! Batyr jan. How genje. Gele görüň nahar bişdi gel. Gel naharyňyzy iýiň. Nahar iýmän gitseň indi gelnejeň gaty görer. Sen nahar iýip ondan gidibersene. Şu gelnejeň gör, begenäýşini görýäňmi? Hawa. Nämä begenýänini bilýäňmi? Hawa, näme bileňokmy? Nämä begenýär? Ýuwrudyjyny berýär, şoňa begener-dä agam. Ýok, inim, oňa begenenok. Şu eltilerini tozana garyp, Haý, öňürti özüniň barýanyna begenýär. Be. Sen bar, hany, eliňi ýuwup, nahar iýjekmi ýa nahar iýip bolup ondan ýuwaýjakmy? Aý, agam, degişmän galjak däl-ä senem. Ýör onda. Ýör, seň arkaň bilen menem ýeýin, ýogsam gelnejeňden güler ýörkäm bir Batyrjan, men-ä ejeme gülýaka sowgat berjek. Şondan gowy sowgat barmy? Dogry aýdýaň. Sen näme berjek, dogry aýdýaň diýip durmaly aýt-da. Aý agam menem bir üýtgeşigräk bir zat taparyn-a. Ejemi begendiräýjek sowgat bolmaly-how. Ikimiziňki meňzeş bolmasyn-ow gel. Hawa olara zat aýtma. Aýtma senem aýtma. Ikimiziňki has üýtgeşik bolmaly. Ýuwaş agam, eşidäýmesin. Hä, bolýa bolýa. Ýagşy! Hawa kaka. Bäri gel oglum. Bardym kaka. Ýok wagtlary bir öçüreýin-de şuny. Bir dynjyny alsyn-da. Eje telefon. Wiý, hawa, oglujygym telefonyňy alypsyň-a, me. Oglum, o jagaşky tanşyňmy? Aý, ýok-la, eje. Bu gyz ýöne meň iş ýerimiň gapdalyndaky gözellik salonynda işleýär. Oguljygym, telefonyňy elýanyňy gaty göräýdiňmi? Ýok, eje jan. Jan ejem. Heý sendenem bir men zat gaty bolup bilerin. Sen meň käbäm ejem-ä. Genje, geldim men, düşüber aşakda. Hawa, aha. Gel Genje. Ýörälmi gelneje? Hawa, ýöräli Batyrjan. Ýör Genje. Genje? Hawa. Ugur nirä? Gözellik salony diýsemmikäm ýa hyzmat ediş öýi diýsemmikäm? Sen näme diýseň şo bolar Genje, nirä diýseň sorar. Ine nesip bolsa toý aladalar başlar welin, kümüş aýdan çykmarsyňam. Beh, beýle näme bar aýtaýda? Toýa gerek zatlaň hemmesem bar. Ana, geldigem öýdýän. Şu ýerdejik saklaý, Batyr jan. Häzir men derrewjik gelýän. Bar. Batyr jan, jigiňe-de özüň seredersiň. Bolýa, jigim jan, men gowy seredip. Gel jigim. Gitdigim geldi. Meh, saňa süýjüjik bereýin-de men saňa. Aýt. Dükan saçan edip gidipdir gyz. Eje, eje. Haw gyzym. Çepe kakam genjeme göwher gaşly gül ýakalyp berýämişin. Gül ýakalyp berýämişin? Hawa. Kim diýdi gyz ony? Çepe kakam bilen Batyr kakam gürleşip otyrka eşitdim, men bärjiginde durdum. Hut şeý diýenini eşitdiňmi sen? Hawa. Ýalňyş eşiden bolaýma? Ýok, eje, men bärjiginde durdum. O nähili beýle ol? Eşitdiňmi? Hawa. Bolýa. Sen onda şu taýlary oňar gyzym. Ana, ejeňem geldi. Köp garaşdyrdymmy, geldim ana. Ýok, ýok. Gel oglum. Ýörälimi Genje? Hawa, ýöräli. Wah, halys mende kelle ýok-da. Ýaňy bile giräýmeli ekenik-laý. Näme boldy Genje? Saňa owadan bir gyz görkezjekdim. Beh, Kümüşaýda toýa degişli hemme zatlar bar diýdiň welin, gyzam barmy? Waý, agasy ýaly bolup, derrew üstüňden güljek bolup dur-da. Gelneje şu agam ikiňiziňem şu şäherde tanamaýanyňyz ýog-ow tüweleme. Işleýä o taýda ol. Kim? Waý, günde-günaşa gelip ýören ýerim-dä. Onsoňam o meň synpdaşym-a. Synpdaşyň? Maňa näme synpdaşyňy alyp berjek bolýaňmy Genje? Waý, dik düşdüligiň galman geçjek-dä seňem. Oň seň ýaly çagalaram bar-a. Aý, näbileýin-dä, gelneje, synpdaşyňy taryp edip duraňsoň. Synpdaşymyň ballygy işleýä şo taýda. Şojagaz gyzy görseň-ä, oýun ýadyňa düşmez-le welin, yzymdan galmanjyk geçersiň, alyp ber gelneje şony diýip. Ony-a göräýmeli etdiň-aý gelneje. Wah, Sona janyň adam özünden owadan. Näme? Sona ördek bolýa dämi aýal? Ýöreýşi zat etişem-ä, ördeňki ýalak boljak bolsa-ha. Waý, dur, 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 geçip barýaň-a, öýüň deňine geldik-ä. Ila ýöne Alla näme bolaýýagy. Bizem-ä şu tak gelenimize näçe ýyl boldy welin şun ýaly boýnumyza zat dakylanyny bilemzok. Iller-ä gele-gelmäne boýnuna dakdyryp, iline ýüzüne ýüzük dakynyp, iline ýüzüne ýüzük dakynyp, Kim alýa menem alybilemok dagy sadaga görä. Eger, eger eger häzir bir zat Öňüme seredäýsene, näme boldy? Öň seredip töňňül däl-ä. Bolan zat ýok. Dünýä jan bara öz gulajygy bilen eşidipdir. Nämäni eşidipdir aý gulajygy? Ana çepbe Gülşirine gyzyl gül ýakap berýär diýýär göwher gaşly. Çepbäň on ýaly el açykdyr öýdemok men çepbäň o häsiýetini Näme bolupdyr bilemok. el açyk bolup näme Ana. bolupdyr? Hom, o nirden pul alypdyr-aý? Mundan ozal menden sorap ýokdur-aý ol. Gyýw, saňa şeý diýen bolýar, olar alýar gyz olar. Aý, alýan almagyn, alýan eý diýip. Almasa diýmez-ä gyzym Çaga jan. gürrüňdir daýy, şol ölýän zat edip. Çaga gürrüňem bolsa bilýär şol. Şoň ýaly zat ýok gowy ýöne çaga gürrüň. Şon ýaly zat-a bar, şon ýaly zat bar-da. Şu çep alyp berýän bolsa şoňa. Hä. Şu men bar-a şu çepbe şu geline şony alyp berýän bolsa. Şol alyp berýär. Şony şol gelin alýan bolsa. Alýar. Sen şony men alýan bolsa. Hawa, hawa. Ne diýip etsin? barda-ow, näme, bi, nähili adam-aý? Menem alnasym gelýär-dä, menem. Meňem alnasym gelýär diýip, seň işiň gutardymy indi? Hany, işiň bilen bolsana-ow! Halys kelläni çişirdiň-aý! Alýan bolsa alasyň gelýär, alýan zadyň ýetýändir-laý, hany işleň bile bol! Zat diýseň bolasy ýok-la. Hüňürdemäň gideý! Işiň derdiň bile bolaram! Sögün ýür! Hüňürdemäň gideý, hüňürdem, hüňür, hüňürdemäň! Tapçyndan gaharym gelipdi. Öňde gaharym geldi. Sesine gitdi. Hay bolaýda. Benim kadar tapar Ya doğrudan alıp berjek bolaýamka. Mydama şeýdip ýörýär. Aý gowsy men. Zatlaryň anagyna şanagyna ýetmäň ugruna çykaýyn. Galdyraýlaý jüýkleri. Çaý berdim hezil etdirdiňiz. Çaýymy içdik hezil edip. Hany şuny beriň. Baryp bir göräýeli. Bolmasa bile gidäýeli. Aý, men bilemog-a gelnejemiň diýeni şomy dämi diýen. Adyny aýtdy däl gelneje? Aýtdy. Sona diýdi ady. Boldy-da. Bar gör. Şol gyz Sona bolsa bolany. Bolmasa-da, gürleşip gaýtdygymyz ekeni. Heý, näbileýin-dä. Agam sen ýalňyşýan bolarmyň? Ýok how. Gelnejeň öz dili bilen aýtdy. Göwher gaşly gülýaka, gulak halka ýüzük diýdi. Aýjemalama kümüş diýen ýaly aýtdy. Ýöne bilezigem bar diýdi. Ýok, bir zat edip anyklamasak-a bolanok. Muň anygyna şäginigine ýetmeli. Gelýär, howukma, barsyny biler saňa. Gelýärmi? Özi gelýär ýok. Boldy. Geldi bara. Geldi meniň öňümde şonda. Gürläp gürläp. Içim dogdy indi şoň diýip diýip be. Köşeş, köşeş giňe. Uý, agam saňa. Ey, sen bäk geçäýdi agam saňa. Geçen diýmändim-le saňa da. Aý senem aý gelip gelip indi diýen bolýaň. Otur how. Günortan bolanda ýadyma düşýär. Otur. Aý ulla agam sen meni. A, gelýärmi? Şo gelýän şomy? Hawa, hawa. Gelsin. Gelsin. Gelýär. Gel, gel. Näme bolsa, salowmaleýkim diýjek bolýaň. Waleýkim essalam. Şükür diýjek bolýaňmy? Hawa. Otur. Pul nirden aldyň o sen? Aýtda! O diýip, o näme pul diýjek bolýaňmy? Hany, o gelniňe göwher başly gülýaka, gulak halka, ýüzüjik sowgat etjekmişiň. Gelniňe pul nirden alýaň? Arada bizden karz pul soran bolýardyň-aý. Näme bilezik-ow, näme göwher başly gülýakasy, näme, näme ýüzügi, näme gürrüňini edýäňiz-ow? Şolaň ýaňky gülýaka dagyň gürrüňini edýän otur. Sen gelniňi alyp berjek diýipdiň-ä. Oho, kim aýtdy size ony? Obaň aýallary gürrüň edýär-ow, ärli-ärsiz bary gürrüň edýär, şoň gürrüňini edýär. Näme obaň aýallary diýýär diýip, obaň aýallarynyň ýanynda oturýaňyzmy siz? Gelnejeň diýdi. Arada Sonadagyň gürrüňini edip oturan ekeniň ony, sen öýdäkä gelnime diýipdir. Hawa, göwher gaşly gülýaka, gulak halka, broşka alyp berjek diýipsiň. Daşynam diýýän zadyny alyp berjek diýipsiň. Beýtme-dä, Hawa, ulyra. Onnoň sen alyp berseň, biz näme işlemeli? Baryn, bula alyp beräýer. Men nirden almaly? Kim aýdýar, kim aýdýar-ow? Ol-ha obaň aýallarynyň gyýbatydyr. Men ony ejeme alyp berjek boldum. Aý, şeýledir-laý şol. Gülşirine bar, Gülşirine. Äý, men saňa gülýaka alyp bereýin, göwher gaşly ýüzük alyp bereýin diýdim, ýok diýip otyr. Äý, siziň tapyp ýören zadyňyz näme-aý? Tapamzok-ow, gelnejeň tapýar. Tapardy näme-aý? Aý, tapawut kän ol jigit. Äý, men-ä ýöretmen. Nirä? Öýdäkä gülýaka alyp berjek, göwher gaşly ýüzük alyp berjek. Gaharlyda şu burny süýnýär, üns berdiňmi? Ýoksa jüýjerik gitdi-aý. Gaharlananam bolýar. Aý diýle bir dogry çykaýdy gürrüň ony. Diýmändir aýagyna. Aý, diýdiräýse bolsun ol. Diýenem bolmarkman-aý ol bolýar, bolýar-aý diýäýdiň-aý tägem oňa. Ýogsa gaharyna geldi gutarýar-ow taýynda. Elini bir alaýmaly-la. Hüm. Ýene-de elini alaýmaly diýen. Men oňa söýýänimem aýdyp bilmedim. Häý, ýene-de bir gezek jaň edeýin. Belki alar. Gyzym. Hawa. Sen bärdediňmi? Hawa. Näme işleýäň ýöňküň? Arassa howadan dem alyp durdum. Men bolsa ol otaglardan gözläp ýördüm seni. Ha çaý getirdim. Şeýlemi? Ha çaý içelim. Azar edinmeli däl-ä. Görýäň howaň tämiz howa. Ýazyň günü-dä balam. Hawa. A seň bir hili aladaň bar balam? Ýok eje, gowy. Alada etme. Hä, gowy. Seň bir hili aladaçylygyň bar gyzym. Ýok eje, gowy alada etme. Waý howany. Ejemjan ýazan goşgy bar. Aýjemala bir okap bereýin. Aýjemal! Aýjemal! Hop, Gurbanly. Gel hany. Hop. Men bara goşgy ýazsam, menden geň görerlermika? Näme? Hawa, goşgy ýazsam bara men. Oturan, otur. Men goşgy ýazsam menden geň göräýerlermika? Kim geň görsünler? Geň görmezlermi? Göwnüme bir hylek bar-a, geň göräýjekler ýalak-da. Heý, sen ýazarsyň-da, geň görerlermi? Onda şo goşgyny saňa okap beräýin. Ony özüň düzübem ýat tutmadyňmy? Ýok, how, ony ilki bar-a, diňleýjiler ýat tutmaly ilki ony. Seret. Bolmaýan ýerine göni aýtgynyň menden bar-a, ýüz görmeginiň, göni şu taýa bolanok diýip aýtgyn, dogam saňa okap berjek men şu goşgyny. Bolýa, diňle onda. Sallançagym üwräp saldyň ýollara, Keşbiň sekiz jennet, şöhlesi Käbäm. Ýaran etdiň meni ak ykballara, Seňki ak arzuwlaň ählisi Käbäm. Gowudygyny. Haladyňmy? Gaty gowy bolupdyr-a. Enesine düzdüňmi? Hawa. Halamadyňmy? Daýzam-a gaty begener. Sen begenseň, ejemjanam begener. Men indiki goşgymy saňa sowgat edesim gelýär, Aýjemal. Şu durmuşda seň maňa beren bagtyň ullakan sowgat. Waý. Näme boldy aýagym? Batyr jan, eňdäki neme çöwre geýipsiň? Aý, nätdim? Eý, haçan görseň bir pikire çümüp ýörsüň-aý. Käwagt çykaý-ow, jan inim şo ussahanaňdan. Bew, hökman ulagyň pikirini etmelimi gyz? Kimdir birini ýatlap şeýdip ýören bolsa bilýän. Aý, näbileýin-dä. Şo kimdir biri baram bolsa men-ä şoňa nebsim agyrýar-aý jigim. Batyr jan, şeýdip gitseň il-gün saňa näme diýer? Dogry aýdýaň gelşi mena. Dur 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 Batyr jan, ýene bir zat aýdaýyn. Haçanda adam çöwre geýende hökman gowy arzuw etmelimiş. Dogry dälmi Hawa, dogry aýdýaň. Aýt berekella. Ana, ana, bu nätdi? Hä. Indi boldumy gelneje? Hawa Batyr jan, hany aýtsana näme dileg etdiň? Aý, bolýar-aý gelneje. Men agama aýdaryn, agam soň saňa aýdaýar. Sen näme diýýäň-eý, inim? Alýo. Aýjemal gowumy gyz? Gowumy gyz, bamyň? Aý, bar-a gyz. Aý, täzelik eşitdiňmi? Ýok, näme bolupdyr? Waý, o çepbe bar-a. Hawa. Gülşirine göwher gaşly gülýaka ýasatýamyşyn-a. Waý, günüňe ýanaýyn, şo Gülşiriniň özüni gyzyla çümdüreňde üýtgejek zady barmy diýsene şoň. Käşgä bir özümiz ýaly bir dakynan zady gelşip dursa gowy-da. Näme gyý, gelşer-dä dakynsa. Waý, gelşermikä? Hawa, agy. Men bara işim bar-da gideýin nahar bişirmelä. Waý borla gyz bir gürleşeli-de soň edäýsene işiňi gyz. Bor men nahar bişirmelä soň habarlaşaýarys-da. Bor onda özüň aýlaý gyz. Bor sag bol. Bolýa. Waý şuňa-da bara gep gözle diýseň. Adamlaň bir işi güýji bardyr öýdenok-da şu. Ynanmarsyň dost, şu günler nirelerde ýöräp, näme edip ýörenimi özümem bilemok. Oň bilen gürleşip göräýmeli ekeniň-dä. Seň ýeriňe bolsam-a men. Ýok dost, meň ýerimde senem bolsaň şeýderdiň. Aý onda gürleşen bolsaň, belki. Näme belki? Näme üçin gürleşeýin? Näme barada? Ýa wadaňda durmadyň diýeýinmi? Näme men oň bilen söýgi barada gürleşip gördümmi? Ýöne alçak, ak göwünli gyz, ana şoň üçinem söýdüm. Agy Gülşirin, tüweleme, muny enaýy edäýipsiň-ä. Hawa gyz, aýalygymdan öwrendim. Şeýlemi? Biz çagalykdan bäri şuny ýaly el işleri etýäs, ejemden öwrenýädik-de. Hä, bela ekeniňiz, men muny ýaly zat etýäniňi dagy bilemog-a. Hawa-la gyz. Agy bir eltiňe dagam bir birdir ýarymdyr sowgatjyk edäýerler gyz. Elti jan, nesip bolsa edip bererin, saňa etmän kime edeýin. Şeýt, şeýt. Gyýw Gülşirin, hany o çepbe-dä baram, Saňa göwher gaşly gülýaka ýasatýamyşyn diýip eşitdim-le gyz. Kim aýtýa gyz ony? Aý, eşitýän men. Wah, Eltijan, ýok-la gyz. Hä. Ejesiniň baýramçylygyna diýip, bir güýçli zergär-ä görüp ýördi. Hä. Hawa. Saňa ýasatmandyrmy? Wah, maňa çepbän her baýramçylykda etýä. Gulak halka diýjekmi, ýüzük diýjekmi, bir goşgy diýjekmi, agy dakynybam ýetişemok gyz. Şeýledir, şeýledir. Agy, Gülşirin, munyň ýaman owadanlygy, ýöne gözüm gidip dur-a muňa. Wah, Iltijan, indiki sapar saňa edip beräýerin, muny bary özüme netledim. Şeýtsene gyz, şeýtsene, menem enaýy gördüm-le gyz şuny. Wiý! Tikim işden gelendir-ä. Ýöräýin gyz men. A gyz men çaý oturtjak bolup otyrdym. Ýok, çaýam içersoň meniň gahar geler-le gyz. Salam aýt gyz. Bolýa. Waý. Bolşuny. Dursana Sona! Näme men bir zat ýalňyş diýdimmi? Men seň bolup ýörşüňe düşünemok. Nämä düşüneňok? Bar şo pikir edýän zadyň çyn bolaýanymykenle? O zatlaň saňa degişli ýeri barmy? Sona, men şo birinji gezek ýalňyşyp geldim-ä. Ana şondan bärem men seni gowy görýän. Indi bir ýalňyşmaweri. Hawa ejejan şeýdip gidip dur işlerem gowy. Kaka eje otyrsyňyz agama. Otyrs balam. Aý tüweleme. Aý gaty gowy. Gel jigim gel. Eje hany gelniňem-ä bir sowgady bar. Hany kabul et. Haý tüweleme tüweleme any. Agam boş geleňiz-ow tüweleme. Aý biz-ow geldik-ä biziňki bilýäň-ä sen agamy tanaýansyň. Ýörite ejem jana niýetläp bar-a. Ýörite tikdirtdi-ä gelni. Aý gowy görýä-ow eje gelniň seni. Aý şu uly gelniň gaty gowy görýä-de. Aý diýä ejeňe de şap bolup dur aýt Aý ýörite niýetlenen-dä-ow kaka. Gör baýramyň gutly bolsun ejem jan. Sag bol balam. Hawa. Sag bol gelin senem sag bol. Haý, ýa saňa gelşäý toý. Tüweleme. Aý, bu tüýs ýöne gör kaka. Näl gelişdi? Kakasyna zat getirmez ýöne. Geç oglum hany. Kakamyň ýeri aýratynrak ony beý diýmegin. Körpe. Eje salam aleýkum. Älik salam balam. Ine eje, Gülşirin bilen maslahat edip güýçli zergäre gülýaka ýasatdyk. Tüweleme, tüweleme. Menem ejeme sowgat ber. Gutly bolsun baýramyň. Taňry ýalkasyn balam. Tüweleme, aý inim-ä zor-ow meň. Nätdi? Zor inim zordur, eý. Balam, gelin. Bilýäň-ä meni. Aý tüweleme, tüweleme inim. Balam, Alladan gaýtdyn balam. Nesip etsin eje. Dakynda. Toýda. Körpäniň, Batyrjanyň toýunda dakynar. Nesip etsin eje, toýa dakyn eje. Şeýdi, hawa, gowudygyny görämiň. Salowmaleýkim kaka, eje jan. Aleýkim, gel oglum. Gel oglum, gel. Otur Hudaýa şükür, otur. Gel inim. Baýramyň gutly bolsun ejejan. Sag bol balam, sag bol. Aý tüweleme. Nesip etsin. Aý gaty gowy gelişdi eje. Taňry ýalkasyn balam, Taňry ýalkasyn. Ejejan, şu sowgadymam bir diňle. Diňläýin balam, diňläýin. Sallançagym üwräp saldyň ýollara, Keşbiň sekiz jennet şöhlesi käbäm. Ýaran etdiň meni ak ykballara, Seňki ak arzuwlaň ählisi käbäm. Humaý guş deý saýa salýaň öýmüze, Senli günleň her birisi toý bize. Tagzym bolsun dünýä sygan göwnüňe, Bezeýärsiň köňül şährimi käbäm. Gül ýüzüňden kalba nurlar çaýylýa, Her sözüňden şirin sazlar ýaýylýa, Ýüregiňde elwan ýazlar ýaýylýa, Bahar sende almyş mährin käbäm. Dileg eýläp dergähinde daňlaryň, Duýdurmadyň gara gyşyň aňzagyn. Uzap gitsin hernä ömür ýollaryň, Sende göwnüm karar tapmasy käbäm. Berekella inim, berekella. Ejejan baýramyň gutly bolsun. Sag bol balam. Ejejan, sowgatlamyz ýaradymy? Ýarady balam. Diýseň gowy ýarady. Sag boluň. Balalam hemmäňize taňryýalkasyn. Sag boluň. Tüweleme ýigitler. Hawa. Bu ejeňiziň sowgadyna ýetirdiňiz welin. Hawa hawa. Hany meň bu gelnemme sowgat almansyňyz-a? Hä? Aý kaka ne. Alada etmäň oglum. Hä? Gelnemme meň özüm aldym sowgat. Aý şeý diýsene kaka. Aý. Ana gyzym. Ana nesip etsin. Toýda geý balam. Aý. Al gyzym. Ýok menem alçak atyp bolup durdum laý. Toýda geý. Hany beýle gyzym. Gel hany. Kakam bizden öňürti bilipdir. Ana ana nesip etsin. Toýda geýiň. Balalam, hemmäňiziň baýramçylyklaryňyz gutly mübärek bolsun. Hawa, kaka. Kaka! Aý, tüweleme, ejeme-de sowgatlamyz-a ýarady. Hawa, uly gelniň sowgady hasam gowy ýarady. Hawa, gowy. Aý, düşündim oglum, düşündim. Hawa. Oglanlar, eger makul bilseňiz-ä, şol garry atamdan galan gazma gara dutary iniňiz körpe ogluma beräýsem niçik bolýar? Beh, kaka, men özümem şony diýeýin diýip otyrdym-da. Hakykat, beý, kakam çyn bilýän ýaly. Sen-ä beý diýjek bolmadyň-aý. Mende galsa gowy gör diýjek bolduň. Ýok, men men gör diýjek boldum. Ýöne körpämiziňki bolsun diýdim-dä. Hawa, şeýle, men şeý diýdim. Ana. Dogry aýdýaň. Hemmämizem goldaýas kaka, dogry aýtýaň. Şeýlemi öwrendi? Dogry agam gollaýan seni. Dogry ana hemmämizem gollaýas kaka. Ýöne çepemem az wagtdan ä gollaýar. Seredä. Şeýlemi? Hä seredişip bolýa bu gollar. Seret. Ara. Gollaýar. Ana gollady. Barymyzam gollaýar kaka. Ýok hemmämizem makullaýas. Dogry aýtýaň kaka. Körpämiz öldürse gowy bolar. Ine ogullam öňümizdäki dynç güni toý sähedinem belledik. Nesip bolup näme indi hemmämiz agzybirlikçe şo toýa bir sag-aman sowalyň. Nesip Bolmaýarmy? Bolar kaka bolar. Näme diýseň bolar kaka. Ana. Dik durarys arkaýyn bolaý. Näme körpe inimiziň toýunda dik durman nirde dik durarys. Berekella oglum berekella. Batyr. Ho, Genje, gel Genje, gel. Girsem bolýamy? Gel, gel Genje. Ho, Genje. Wiý, bir ýerik ýola çykdyňmy? Hawa, Genje, oglanlaň ýanyna baryp gaýdaýyn diýip otyrdym. Kakam dagy bilen maslahat edipdirmi, nämemi, biz niräk barmaly diýip soraýarlar ýa-da özüniň bir halaşýany barmy diýip bir sorap göräý diýipdir. Aý genç entek ir dälmi? Aý ýok-la, Batyr jan, tüweleme, özüň deň-duşlar öýli-işikli boldular-a, saňa-da wagt boldy-a. Onyňam dogry genje. Bir göwün bereniň barmy ýa biz ugruna çykmalymy, şony biläý diýdiler. Aý, halaýanym ýog-a dä genje, bir halaýan gyzym-a bar. Senem tanaýaň-a genje. Kim gyz ol atly gyz? Arada. Ýadyňa düşýämi seni gözellik salonyna düşürdim-ä? Hawa. Ana şoň içinde işleýär-dä, Sona ady. Wiý, synpdaşymyň barlygy Sona janmy? Hawa. A menem saňa şony alyp bereýin diýip ýördüm-dä. Seret mende suratam bar. Gowja gerek? Aý genje. Meň diýen sonam-a bu däl. A onda kim? Bu gyzam ýöne şo gözellik salonda Sonaň ýanynda işleýän bolmaly. Hawa. Meň diýen Sonam başga Sona. Şuň ýanynda işleýän. Wiý, hä, o gyzam men tanaýan. Ýöne oňam ady Sonadymy? Hawa genje. Wiý, hawa, olam gowja gyz. Gowja gyz olam. Onda barmaly ýerimiz taýýar-da. Hawa. Hä, onda men daýzam daga barmaly ýerimiz taýýar diýip aýdaýyn. Hawa. Boldy, boldy, men aýdýan häzir. Otur gelneje. Hawa. Tüweleme. Bagtyň bolsun gyzym. Gözel gyzym. Mährem gyzym. Jan gyzym. Bolgun mydam köňüllere han gyzym. Hemmeden giç ýatyp, örseň ir bilen, Goşulyp gidersiň ulus il bilen. Gelen gelin däldir, ýeri gelindir. Ojagyňa duz emekli gelinsiň. Sen bul öýde gyzdyň, balam. Onda gelinsiň. Ömrüň uzar, gitseň ýagşy ýol bilen, balam. Bagtyň bolsun, balajygym. Sag bol. Bagtly boluň balalam. Hoppa! Gel bu gün, toý bu gün, Gel bu gün, toý bu gün, toý bu gün. Aklym alan perizadym gelsene, Yşka salan mähribanym gelsene. Aklym alan perizadym gelsene, Yşka salan mähribanym gelsene. Bu bagtyma sataşdy bir gara gün, Tarypyna tapylmaýar laýyk söz. Bir bakanda ýüregimde goýdy köz, Aklym alan perizadym gelsene. Gel bu gün, toý bu gün, Gel bu gün, toý bu gün, toý bu gün. Aklym alan perizadym gelsene, Yşka salan mähribanym gelsene. Aklym alan perizadym gelsene, Yşka salan mähribanym gelsene. Köýnegine keşde nagyş gaýana, Söýüp seni jandan beter aýana. Sende bagt geljegini duýanok, Aklym alan perizadym gelsene. Gel bu gün, toý bu gün, Gel bu gün, toý bu gün, toý bu gün. Aklym alan perizadym gelsene, Yşka salan mähribanym gelsene. Aklym alan perizadym gelsene, Yşka salan mähribanym gelsene. Gel bu gün, toý bu gün, Gel bu gün, toý bu.